Ferit gelir. Olma Mike, 2 tane piva. 1 sekund, padvalan täze boş kalayın. Haladın mı? Ron, Richardson'ın iş çıkıptır. Sizinle bir iş çalışarız. Ay, azara kalma, sağ olun. Barın heysi gitti piva getirmene. Bir vakalcı koysan ziyanı yoktur lan. Bu näme? Näme diýip pikir edýän horozjuk, bu yarag. Yarag dälbi, bu aly kakmış tayajyk. Ýyly çörek-çölen gepleşigindenmi? O näme gerek? Pirog pişirýäňizmi? Ýa-da aýdym-aýdýaňyzmy? Näçe şeme çürýän sanajakmy? Men bu taýy adam ýaly atışmak üçin geldim. Normal erkekler bilen atışmana garaşdym. Alkonik Kastr ve Jeronim ýaly. Olar hakda eşden dälsin. Öňüňizde fartuk takyp aly kakmış pirog pişirýäňmi şeýlemi? Ralph. Olar özü aly kakmış goýunlaryň sürüsini goýberdirler. Geçeler koyun. Hayır, geçeyin men mal. Özlerçe gangster baranlar. Haram oyunlar men atışmana geldim. Western ýaly. Maymunlar. Ijeň, wagtymy aldyňyz. Men bir topar wagtymy aldyňyz. Iniň taşlap gitdi öýdän. Ýokla, ana mene aklamadan şoň üçin däldiredi. Feridin içinde dol demir. Azrak garaşyn, içindekiler çok gençe. Çağrılar içirsin siz garlar ayağa oturmaň dedi. Şeýle diýäydimi? Ören ýakymly yer bola Ferid. Indiki gezek onu göreninde sözlerimi yetir. Men onu tükürdüm, ýatda sakla. Ağasında tükürdüm. Havady ve onun çişik George Carnel'sini tükürdüm. Ve sana da tükürdüm, ha? Yok olun ştaydın, hemmeňe de tükürýän. Ýatda sakladın? Karşılık görkezsem ziýan ýokturly. Başararyn diýip pikir edýän. O, bu men üçin hem arnamas meselesi, çynym. Ne doýdurýan men hililemen urşamak? Ferit näme bar? Taýynmy? Gelin başlamak üçin anekdot edeyim. Ol göwnüňizden turar. Paranoidan şizofrenik bara girýär. Ты тварь! Получи! Отвали!